Bir jawan oglan diýýär, bir ýerden geçip barýardym diýýär. Bir baý adamy gördüm diýýär. Kot şalwarly, behterin labas, köwüş, aňrybaş baýlygy bolup durşundan belli diýýär. Otam görüp diýýär, ýoluň ugrunda du, diwaryň kenarynda şu diwara zol urup bir zady gözläp dur diýýär. Oň geň galyp, bu näjir adam? Gapdalynda-da ahyryn sistem maşyn dur. Bu nädi gözläp duranka? Osam baryp salam berjek boldum, görsem gözünden düme-düme ýaş dökýär, ýaňky baý adam diýýär. Oň ondan soradym diýýär. Salam aleýkum hajy aga. Waleýkim salam. Näme narahatyň bar? Diwara bakyp aglap dursuň. Näme gürrüň bar diýdi. Onda gözleriniň ýaşyny sürüp aýtdy diýýär. Şu haty görýäňmi diýdi. Diwar ýazygly. In hemmi gözeret. Şu haty görýäňmi diýdi. Hawa. Näçe ýyl mundan owal men ýazdym şuny diýdi. Ol wagt men bir hizm furuşdym. Ştada durup odun satýardym. Gyşyn, tomsyn men ştada. Işim hizm furuşy, zogal furuşy. Indi ondan näçe ýyl bu wagt geçdi. We Allah Teala maňa şu gadar sirwet berdi. Ineleke maşyn, näçe tane karhana. Men şuňuşdak geldim, ýene şuň şuny ýazmana diýdi. Näme ýazjak? In hem bir gözer. Bu da geçip dogan. Kime galypdyr? Ger be döwlet beresi, ger be döwlet beresi mas negerdi merdi. Ger be zillet beresi pes negerdi merdi. Ehli alem heme baziçe hebesen. Ger to baziçe in dest negerdi merdi. Bazyça, şu dünýe bazyça bolmaly däl.